Ez adamlar görüşme diýeli şeýle ajaýyp toýlugun 2023-nji ýylyň 31-nji iýul senetinde Daşul Walaya taparma Türkmenmaşy etrawynyň Güneşli Türkmenistan geňeşligine bugünkü güne ýene bir obodon toýlawatyna wetlendi. Arad Gryzowylaryň maşgalaty, ýagny Aman aganyň hemde Dursun gelejäniň döwletli ojagyny Şirin Doganyň diplom toý münasibetli toý taçagy giňne ýazylan portretlerinde dawara gatnaşýan mähriwalar bilen birlikde toý dawaramyz diýsen gyzykly şadýan geçýän portretlerinde ýene bugünkü ajaýyp toýlugyň hyzmatyna Kejebe göçme toy mekanynyň işgärleri hemde ödünün Kejebe toy hyzmatlary bilen birlikde hemde şeýle ajaýyp toýlugyny ýadygar ýadga galdyrýan biziň meşgullygy eýe bolan şadada video studiýasy bilen birlikde hemde ödünün ajaýyp repertuary bize taýlap gelen meşhur aýdymçymyz Alýoş Hummedow şeýle owadan aýdym taýlary beslep dowam edýär. Onu şeýle ajaýyp toýlugyny toýda var üçin ýörüýte video rolik şeýlerek dowam edýär. Enerji mi tanesi?